Gül ýalak döwletimize bir myjabat atýan adamlaň barlygy gynanýar. Ynha çagalamdan eşitdim internetde Akmuhammet Wetapar diýip biri bir ýalan töhmet ýaýradypdyr. Irki bada şonuň ynanmadygam ýagny türkmen bolup we hakyky adam bolup şeýle ýalan sözleri ýaýratmak boldy bir dogry gelýän zat däl. Hawa bu Türkmen topragynda doglup, türkmen gany akýan adam beýle sözleri aýtsa menä şoňa türkmen diýmägede dilim baranak. Hawa sen hakyky türkmen bolsaň, türkmeniň ykbaly seni gyzyklandyrýan bolsa, gel ata watanyňa, sen öz goşandyňy goş, biziň bilen deň bir howadan dem al, biziň bilen bir işleş, beýläk garşy geç. Akmuhammet Welsapar, meň bir size aýtjak sözüm bar. Türkmen halky pähimli halk, ata-babaň aýdan zady bar, It üýrer, kerwen geçer diýýär. Ýöne başga bir zat gynandyrýar, bir beýnisi bekemedik ýaşlarymyza ýüzlenesim gelýär. Şeýle zatlara kän üns bermäň. Sebäbi türkmenlerden akyl bar, eşden gulak deň bolmaz gören göz bilen. Siz biziň durmuşymyzy.